Salam dostlar, bugün Blender sapaklarımızın 22-sinde pivot point barada size gurrun veren. Pivot point näme? Ve näyle hareketleri yerine getirip böyle pivot point götürüp bilen. Birinci bilen pivot point obyektleri scale edeli ya bolmasa rotate edeli şol bir noktada göre arrange almak için bize kömek ediyor. Onun yerleşen yeri ine şu yerde. Üstüne ersek ne transform pivot point deyip yazılıyor. Inni onda geçeceğiz pivot point mesela düşündürüp başlayan pivot point'ta mesela hazır ilki düşündürmek için verdim light bilen kameranı deleted podiyan öştaydaki cube'ımızı Y basıp Y'e taraf birazcık düşürdüm. Inni şundan kopya alayan shift deyip kopya alayan ve bunam Y deyip Y'e taraf düşürüyen. İkisinin arası dengrek olsun. Inni 3D kursorumdan shift basıp saklap mışkan sağ knopkasına basıp yukarı taraf düşürdük. Inni şu iki cube'ımızı rotate ettirmek için verden bounding center saylayaz ve cube'lamızın ikisini sayladık. Inni rotate yani R harfine basıyası olayın. İnseren olsanız viewportumuzun merkezine arayensiyla. Yine edir şonun yali, scale edemizde de şon yali. İnseren olsanız merkeze taraf çekiliyor. Inni ikincisi 3D kursor. Inni ben şu iki elementim sayılan vaat 3D kursorumu shift basıp mışkanımdan sağ knopkasına basıp şu yere getirdim. Inni men rotate edeceğim olayın şu iki elementimim 3D kursorumu arayensiyla ve şonu göre aylanıyor. Ya da men 3D kursorumun yerine mütkürüp bilerim. Misal için 3D kursorumuz ene. Mesela has manisiz daxılsızrak geri geçiriyen ve rotate edeceğim. İnseren olsanız rotate edip başladım. 3D kursorumun başında hareket edip başladı. Inni mesela şun has yanına olarak getirsem, inni ya da scale etsem, ene elementle ikisem, şona taraf scale ediyor ve şona taraf şekiliyor. Inni edil şu dağıtlar edit moddadan kullanabiliyor. Tab'a bastık. Misal için bravas bas elementime kolaylaşayım. Inni mesela ben iki avasyandan age moduna geçeceğim ve bir kenarımı sayladım yani bir age'imi sayladım. Inni ben şu yerde şu age'imi rotate ettirecek olsam eğer basamdan sonra inseren olsanız 3D kursoruma arrange'iraliya ve şona taraf çekiliyor. Rotate'i şona taraf ediyor. Ya da olmasa obyektimi tutuşlayın saylayan ve scale ediyen. Scale edemde inseren olsanız kiçeliyor. Kiçelmek bilen bilelikte 3D kursoru taraf çekiliyor. Inni tabi varsa yine de object moduma geçen. Inni yukarıdan üçüncüsü individual origins. Yine individual origins. Yine individual origins olanla her obyektimizi özüne göre hareket ettirelim. Misal için neydi? Ben scale etsem her obyekt özüne göre, öz yerine scale ediyor. Birazcık öne ulurttum, küçülttüm. Ya olmasa ben şunları rotate ettiysem, inseren olsanız eğer 7 bas top view geçeyim, hasıda düşüklü görünüyor şu anda. Rotate edemde inseren olsanız iki elementim öz okunun daşında yani öz orijinin daşında inseren olsanız yine her elementin öz orijini var yani insertion'da yani şol orijini merkezine yani şol obyektin merkezine arrange'iraliyor. Yani individual origins yani sadece rotate ediyen her element öz orijinin daşına göre aylanıyor. Yani şeyler dağıtmayla gelmiş kafa knopkası bilen indikar edeceğim. Median point näme? Inni ben berden median point sayladım. Median point'u düşündürmek için size neyle geçsem olur. Shift A basyan ya da şunu özünden kopyalayalım. Shift D bilen kopyaladım. Yani X'e taraf diyen birini kopyaladım. Shift D X'e taraf diyen yeni birini kopyaladım. Bunun üçüsünü saylayan Shift D diyenlerin Y'e tarafı üçüsünü yine de kopyalayan. Inni ben şu obyektlerin hemmesini saylasam saylap bilmedim saylayan tezden hemmesini saylasam
Inni men häzir şu taýda median point'ta saýlanyp durqa şulary rotate etjek bolsam, agyrlyk merkezi nirede bolsa şoňa görä arrange edilýär. Mysal üçin biziň bu tarapda bir kubumuz dur, a beýleki tarapda bolsa 6 tane kubumuz dur. Inni seredin. Men şu taýdan rotate bassam, ünseren bolsaňyz strelkamyz agram nirede bolsa, ýagny biziň obyektlerimizin agramly bölegi haýsy tarapda bolsa, şo tarapdan rotate hareketimizi yerine ýetirýär. Ýa-da bolmasa scale edil şoň ýaly. Scale basýas, agyrlyk merkezimiz nirede bolsa, şoňa tarap çekilýär. Egerde men häzir şulary alyp, şu obyektleri aldım Shift D bilen Y tarap kopýalaýan. Shift D bilen X taraba kopýalaýan. Shift D bilen X tarap alyp bu tarafa kopýaladım. Bunu bolsa G Y edip ýokarrak düşürdim. Indi siziň pikiriňiz boýunça haýsy tarafa çekiler? Edil şolyan gaýdyşym ýaly, obyektler agramly tarapy nirede bolsa, şonu arrange'lalar we şoňa görä hereket eder. Edil scale hem şonuň ýaly. Edil şol aýdýanda atlamyz edit moddadym şonuň ýaly. Ütgän hiç ýyly tapawut ýok. Inni kimiz aktiv element. Aktiv element men size geçen gedem düşündirip geçipdim. Aktiv element biziň iň soňky saýlan elementimiz aktiv element bolýar. Egerde bir element bar bolsa, ýagny bir obyekt bar bolsa, biz diňe bir obyekt saýlasak, onu şol obyektiň ýöküjü aktiv element bolýar. Ene aktiv element diýemden soňra ünseren bolsaňyz men haýsy sary elementim, ýagny ünserseňiz şu taýda hemmesi oranj renkde, diňe biri sary renkdedir. Biz iň soň haýsyny saýlasak, meselem iň soň şunu saýlasak, şu sary renkge gelýän aktiv element bolýar, muny saýlasak, bu sary bolýar aktiv element bolýar. Näme? Meselem şu taýda rotate edýän, rotate basamdan soň ünseren bolsaňyz aktiv elementimiz haýsy bolsa, şonu saýlady. Ene şonuň daşyna rotate etdirýär. Ya bolmasa da scale medir şon ýaly. Şol aktiv elementi tarap çekilýär. Ya da men aktiv elementim ütgödýän. Muny saýladym. Rotate knopkasyna basýan bolýan, aktiv element şol bolýar we şonuň daşyna hereket edýär. Ene dostlar, pivot point barada şu 22-nji tapamyzda size düşündirip geçdim. Tapamyz peýda bolsa like basmagy, soragyňyz bolsa kommentariýada ýazmagy we iň esasy kanalymyza agza bolup bizi gollamagy ýadyňyzdan çykarmagy dostlar. Ilki tapaklarda görüşýänçek sag bolun.